Kızlar, Türk'te koyunlar toparını gördünüz mü? Koyunlar himmesi bir yerik gelipdir, üyüşüptürler koyunlar. Koyunlar üyüşüptür. Hakik koyun ne katta görmeyin velin. Hakik bir dağı şeyle. Ay Allah can, Huday va. Helem şu filtre değil zat var filtre bolmasa hakika koyun o. Birinin burnu, birinin göze. Ay birinin naqa. He, indi diýersiň senen filtre ulanýan, hawa men filtre ulanýan gyzlar. Ýöne. Şu taýda men screenshot etjekdirin. Men ýakyndan bilenler ýazaýsyn, men ýüzümde bara Allah jany, müň şükür daşy bir sany ne ugri ne garatoçka vardır. Men ýüzümde hiç zat ýok. Endi ödün prosto go idat etmek üçin filtre ulanýan. Atak men ýüzüm no ýani Hudaýym müň şükür. Men